الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وأمينه على وحي السماء ومن بهديهم اقتدى وعلى آثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة أو كما قال صلى الله عليه وسلم Aziz muhterem musulman doganlar, Teňlahun tafsiriň hüjresinden bir kitapçalar çap bolýar. Penjah sual we jawab der moride wahhabiýet diýen kitap. Şoň içinde bir ýarym ýazylýan bähsler bar ki, mutaessefana wahhabileň adyna diýip aýdylypdyr. Emma şo zatlarda bir ýarym zatlarda Hanefi mezhepde şoňa muttefik. Ştada diýilipdir ki, Owrat we telawaty Kuran we duaý ba'de namazy penjana bid'at midanend. Ýagny ol bir tesbihat ki namazdan soňra bolýar, telawaty Kuran ki namazdan soňra bolýar, üç gezek, dört gezek doga edilýär. Salam berenden soňra bir doga, yzyna imam ýene bir doga etýär, ondan soňra Kuran okaýar, ýene bir doga etýär. Yzyndan ýamaşgadan ýene tesbih çekip ýene doga edilýär. Dört doga da bolýar. Aýa şi Teňlahun tagsyryň aýtýan zady biziň mezhebimizde sygýan zatmy, biziň mezhebimizde bar zatmy, asly bamy ýa Teňlahun tagsyrlar özünden aýdypdyrmy? Şony bir açyklamak gerek. Hadise rujuk etýäk. Wagtyky Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň sözlerine barýar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň sözlerinde şejere bizlere wazyh bolýar ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem parz namazdan soňra nefilleri öýlerinde okaýarmyş. Hatda ahadisde gelýär ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki Fathul Kadirde gelýär. Kala Sa'ib ibn Yazid Laqad ra'aytu an-nasa fi zaman Umar ibn al-Hattab radiyallahu anhu. Men adamlary gördüm Omar ibn Hattabyň zamanynda. Izansarafu minel magribi insarafu jemian. Wagtyky namazy magrib üç rekat parzyny okaýardylar, hemmesi çykyp giderdiler. Hatta la ýebka fil mesjidi ahadun. Hatda ki mesjidiň içinde bir nefer-de galmardy. Keennehum la yusalluna ba'del magribi hatta yasiruna ila ahlihim. Engar ki ba'dez namazy magrib, magrib akşam namazyndan soňra hiç namazy okamardylar ta ki öz ähli owlatlaryna ýetişýänçalar. Ýäni iki rekat sünnetlerini, namazy awwabillerini nirde okaýarmyşdyklar? Öýlerinde okaýarmyşdyklar. Başga bir ýerde gelýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, innehu salla aleyhi salatu vesselam Innehu sallallahu aleýhi we sellem kâne yusalli rak'ateýni ba'del jum'ati fi beýtihi. Jumga namazyndan soňra iki rekat sünnetini diýe, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz öýünde okaýardy diýe. Başga ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Fe aleýkum bis salati fi buýutikum. Namazlary öz öýleriňizde lazym tutuň. Nefil okaýjakmyňyz, sünnet okaýjakmyňyz, öz öýüňizde okaýyň. Fe inne haýra salatil mer'i fi beýtihi. Adamyň iň ýagşy namazy öz öýünde bolýandyr. Illel mektuba meger parz namaz. Ýagşy namaz okyjak bolsaň öz öýüňde okymaly, megeriňki parz namaz bolsun. O parz namazy mesjitde okymaly. Indi başga-da bir ahadys bar ki wazyhrak aýtýar şuny. Şol ahadys öňünçäk bir gözden geçireýli. Yzyndan şu hadyslaryň hakynda biziň Hanefi mezhep fukahalarymyz näme diýipdir? Şol hadyslara istinad edip Hom onsoň oraý diýdi. Ulamalar aýtýar ki, tarawa namazdan başga nefil namazlar, sünnet namazlaryň afzaly şu ki öýde okylsyn. Sünnet namaz bolsun, nefil namaz bolsun, tarawadan başga. Hemmesi öýde okylmaly. Şo derekli Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň bir ýarym sözlerini ulamalar üýşüripdirler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, Nawwiru buýutakum bis-salati we la taj'aluha kuburan. Öz öýleriňizi nurany ediňiz namaz bilen we öz öýleriňizi kabrystan etmäňiz. Ýagny bir öýdeki nefil namaz okylmasa, sünnet namaz okylmasa, ene kabrystan bilen parhy ýok diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başga bir hadysda gelýär ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, Kalen nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem fi mesjidi Beni Abdil Eşhel. Beni Abdi Eşhel diýen bir kowmuň mesjidinde pygamber namaz okydy. Namazy magrybden soňra hemmesi baraky näme etdiler? Şada namaz okydylar. Iki rekat namazlaryny okydylar magrybyňkyny. Şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, Hâzâ salatul buýut. Bu iki rekat namazy okypdyňyz, ondan soňra awwabin okypdyňyz, bularyň hemmesi öýüň namazy. Muny gidiň öýleriňizde okyňyz diýip aýtdy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Abu Dawud şuny rowaýat etýär, Termizi rowaýat etýär, Nasaýy rowaýat etýär. Sahyh Muslimde gelýär, Aişe radiyallahu taala anha aýtýar ki, Kâne yusalli fi beýtihi qabla zuhr arba'an. Ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dört reket sünnet okaýardy, öýläniň parzyndan öňünçäk öýünde. Summa ýahruju, soňra çykardy. Hazreti Aýşaň öýünden çykardy mesjide garşy. Mesjide garşy çykarkanjakda feýusalli bin-nas, adamlar bilen dört reket parz okaýardy. Summa ýedhulu, soňra öýüne girerdi, feýusalli rek'ateýni, soňra öýüň içinde galan iki reketini öýüň içinde okaýardy. We kâne yusalli bin-nâsil magrib, we adamlar bilen gije agşam namazy okaýardy, summa ýedhulu feýusalli rek'ateýn, soňra öýüne girip-de iki reket sünnet okaýardy diýýär. Şu hadysleri gözlämizde, şu hadyslaryň içinde soňra pygamber öýüne girip-de iki reket okyp-da ýamaşhadan gelip-de adamlar bilen adamlar bilen içtimaý doga etdi diýen gürrüň ýok. Ýa Hazreti Omaryň zamanyndaky hadys okydyk, hiç bir adam mesjitde galmaýarmyş parz namazdan soňra. Hemmesini öýde okaýarmyşdyk. Şu belli bir zat ki, öýlerine gidenden soňra ýamaşgadan içtimaý doga etjek diýip, Kuran okajak diýip yzyna öwrülip gelýän däldir şularyň hiç haýsy. Şu hadysdan şu belli bolýar ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, ynsanyň diýýär iň ýagşy diýýär nefil namazy diýýär öýündäki okaýan namazy diýýär. Meger parz namaz ki mesjitde okaýmaly. Pes sünnetler, Witr. Şularyň hemmesi nawafil. Şularyň hemmesi nirde okylmaly? Şu hadislere görä öýde okylmaly. Pes indiki birki aýdylýar. Birki aýdylýar. Her kim parz namazyndan soňra oturyp-da doga etmese, Kuran okymasa, bu wahabiýetiň alamaty diýýäni, pes biziň bu hadislerimize ters gelýär, eziz musulman doganlar. Hadis başga zat aýdyp dur, Teňlahun takdyr başga bir zat aýdyp dur. Teňlahun takdyryň aýtýan zady biziň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sözleri we Hulafaýy Raşidin Hazreti Omar razyýallahu anh zamanyndaky bolan wakat bilen bular ters okaýarlar. Indi şuňa görä ýene başga ahadis ulamalar getirýärler. Fath Bab Enaýede şuň hakynda Molla Ali Kary rahmetullahi bir ýarym ahadis üýşüripdir. Fath Bab Enaýe diýeni bir kitaby ki Molla Ali Kary rahmetullahi aleýh ýazypdyr, şerh beripdir. O şu biziň Türkmenistanymyzda okadylýan kitaplaryň biri. We şo taýda getiripdir ki, Iza qaza ahadukumus salate fi mesjidihi Felyec'al li beýtihi nasiban min salatihi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýýär, Wagty siziň biriňiz öz mesjidinde namazyny okydy, felyec'al li beýtihi nasiban min salatihi. Öz namazyndan öýüne-de bir paý goýsun diýýär. Ýagny galan sünnetini nirde okysyn? Öýünde okysyn diýýär. Fe innallaha ja'ilun fi beýtihi min salatihi haýran. Her aýna Allah Taala şoň öz öýünde şoň namazy bilen haýyr goýjak diýýär. Pes näme, ynsan eger haýyr gerek bolsa, günüň giňişligi, ondan soň bar ýagşy-ýagşy haýyrlary ki Allah Tagala bir musulmana muaýýen edip goýupdyr, şol muaýýen edilen Allahyň tarapyndan haýyrlary hasyl etjek bolsa näme etmeli? Şol adam öz öýünde okysyn diýýär, nawafyl, nefil namazlary. Hulasa başga-da Biýe Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh başga-da bir ýarym ahadys getiripdir. Emma indi şu hadislere görä Aýa Teňlahun tafsiriň aýtýan zady biziň nususy fykhy ki Hanefi mezhebiňki bolsun, şum bilen jur okyýamy? Aýa wagyen öýde namaz oky bir adam mesjitden doga oturmasa, ymam salam berenden soňra doga oturmasa, Kuran okasa oturmasa, tesbih sanaman oturmasa, aýa wagyen şu wahabi bolýamy? Eger şu wahabi bolýan bolsa, onda biz sahaby Fathul Kadir Allame ibn Humam, Fathul Kadir diýen kitap Bir Fathul Kadir diýen kitap ki Hidaýanyň bizi oky Hidaýa diýen bir kitabymyz bar, hüjremizde okadylýar. Şol Hidaýa kitabyň şerh ýazanlarynyň biri Allama Ibn Humam rahmetullahi aleýh. Beter meşhur adam, beter makbul adam. Biziň mejmai fikilimizde, mahfil fikilimizde ki Türkmenistanyň içinde gurulýar. Şu buzurgwardan näme şunuň gowularyndan fetwa berilýär. Ýani mu'tabar adam üçin üstünde hiç bir dawa ýok. Şu adam, şu ol okan ustad, ulama Öz kitabynda Fathul Kadirde aýtýar. Näme aýtýar? Inne jemi'a sunene Rasulillahi sallallahu aleyhi we sellem we witrihi kana fi beýtihi. Her aýyny tamamyýe sünnet haýy Pygamber sallallahu aleyhi we sellem we Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň witr namazy kana fi beýti öýündedir diýýär. Sahaby Fathul Kadir aýtýar. Pes şundan belli bolýar. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem namazyň sünnetlerini öýde okaýarmyşdyk, witrini öýde okaýarmyşdyk. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öýle namazdan soňra sünnet bar, ýassy namazdan soňra sünnet bilen witr bar. Şulardan soňra sünnet bar ýerinde bar, sünnet bola bola şu sünnetleri gidip öýde okaýarmyşdyk. Hiç bir ýerde gelmäpdir Pygamber sünnet okaýandan soňra, witr okaýandan soňra gele hanjak mesjitde adamlary üýşürip-de Kuran okyp ýa-da barahy şoňa şolar üýşüp bar içtimaý dua etdi diýip hiç birde sabit däl. Belki ulamalar sarahaten sarahaten aýtýarlar ki şi aslan hilaf-y sünnet diýip aýtýar. Muny kim aýtýar? Allame. Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýh. Saaýa diýen kitap. Allah Taala oňa towfyk bermedi, 39 ýaşynda dünýeden gaýtdy. Towfyk bermedi ki, munuň yzyny ýazsyn, ýarsyny ýazdy. Kitabu Salatyň ahyrragyna ol dünýeden gaýtdy. 39 ýaşynda kän hadamat etdi. Biziň hüjrelerimizde okadylýan Hidaýa diýen kitabymyza haşiýe ýazdy, Şerh-i Wekaýa diýen kitabymyza haşiýe ýazdy. As-Saaýa diýen kitap, şu wagt ussatlar şuny ders berjek bolsa, Şerh-i Wekaýany şuny gözläp ders berýärler. Türkmenistanyň ulamalary eger Gerak hanjakda Şerh-i Wekaýa diýen kitaby ders berjek bolsa fykda gelipdir. Şony ders berjek bolsalar Saaýa Allama Leknewi rahmetullahi şu Saaýasyny, ýagny hemişe şu kitaby. Şu Saaýany açyp-da şoň üstünden şu ussadyň eden şerhine görä şola ders berýärler. Şonuň üçin Şerh-i Wekaýany düşünjek bolsak biziň ussatlarymyz, biziň ulamaýy Türkmenistanymyz şu kitaba muhtaç. Şu kitapda gelipdir. Şu Türkmenistanyň ulamalaryň gözleýän kitaplarynyň içinde gelipdir. Näme diýipdir? Allama Leknewi rahmetullahi aleý, ki makbul hasy am öz zamanynda bir ulakan ulamalaryň birimişdik. Wa dallal hadisu ala ennehu bir hadis zikr etýär namazyň hak dogaň hakynda. Şoň yzyna diýýär wa dallal hadisu ala ennehu iza lam yerfa yedeyhi fi dua lam yemsah bihima. Şu hadis delalet etýär şuňa ki wagty ki paýamber raf'i duada el galdyrmapdyr Pes ýüzüne çekmepdir. Wagtyky pygamber bir zat bir doga bir ýerde doga aýdypdyr, emma şo dogada el galdyrmapdyr. El galdyrmapdyr, pes wagty el galdyrmagy şonda ýok, ýüze çekmek de şonda ýok diýip aýtýar. Biýa bir gürrüň. Wa huwa kaýdun hasanun ýa yzyndan. Şehwara bir ýagşy awadan bir bir kaýd. Li'annahu sallallahu aleýhi we sellem pygamber sallallahu aleýhi we sellem kana yed'u kesiran. Pygamber kän doga ederdi. Kema huwa fis salati, haman güni ki namazdan soňra doga ederdi. Wat tawaf, tawafda doga ederdi. Wa gaýruhuma, bulardan daşgary ýerde-de deşşüýä gitmegiň dogasy bar, çykmagyň dogasy bar, bazara gitmegiň dogasy bar. Şuňa meňzeş Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mamur etjek bolanda bir dogasy bar, öýden çykanda bir dogasy bar, öýe girjek bolanda bir dogasy bar. Doga pygamber kän ederdi. Ve gaýruhuma mined da'awatil ma'sura başga bir sünnet dogalar bardy. Dubaras salat namazdan soňra da bar. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zal celal vel ikram ýaly dualar bar namazdan soňra bar. Indi ştada gözle ve inden nawm ýatjak bolanda doga bar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ba'del akl iýmekden soňra, içmekden soňra ve emsalu zalika şuňa meňzeş Ve lem yerfa göze Allah'ın melekleri näme diýýär? Şu dogalar rekatda namazdan soňra, iýmek iýmekden soňra, içmekden soňra, ýatmagyň wagty, aýak ýoly gitmek mugasynda pygamber elini galdyrmapdyr diýýär göze. Näme diýipdir pygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Ve lem yerfa yedeyhi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem elini galdyrmapdyr. Ve lem yemsah bihima wejhehu. Pygamber sallallahu elini galdyryp ýüzüne çekmepdir diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýak ýoly gidipdir, doga edipdir. Allahumma inni a'udhu bika minel hubusi vel habat. Elini galdyrmapdyr. Wagty pygamber çykypdyr, Gufraneke, Elhamdülillahillezî ezhebe anil eza ve afani. Aýak ýoldan çykanda elini galdyryp doga etmepdir. Pygamber salam mesjide giripdir. Essalatu vesselamu ala Rasulillah. Allahumma iftah li ebwaba rahmetik. Pygamber elini galdyrmapdyr. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahumma inni hayral mahraji ve hayral Allahumma hayral mawlaji ve hayral mahraji bismillahi velejna bismillahi harajna ve Allah tevekkelna. Çykypdyr da bazı öýden pygamber elini galdyrmapdyr. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazara gitipdir, mamla etjek. Mamla etjek bolan nowagahy mamla etdir, oň bir dogasy bar. Ol mamla elini galdyrypdyr Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Pes ýa wagty diýe bir ýarym dogaly pygamber kän etýämişdik. Pygamberiň doga edip galdyrmadyk ýeri kän. Şo galdyrmadyk ýerleriniň biri diýe dubura salawat we inden nawm we ba'dal akl we şurb we amsalu zalika. Şuňa meňzeş başga galdyrmapdyr pygamber sallallahu aleyhi ve sellem elini. Welam yemse bi wejhu. Bu näme şu aýtýan kefim özümiňki däl diýýär Allama Leknewi. Afadahu fi şerhil mişkat we şerh we we şerh al hisnul hasin. Şu iki kitabyň şerhinde şu gelipdir diýýär. Men şondan aldym diýýär Allama Leknewi rahmetullahi aleyh. Hop, we hada sarihun we ýene şunu ýene waziheräk etýär biz Hanefi mezheplere. Näme diýýär? Inne raf'l aýdi lem yekun fi du'a allazi ba'da salati. El galdyrmaklyk parz namazdan soňra ýok diýýär Pygamber Allama Leknewi rahmetullahi aleyh. Inne raf'al aýdi lem yekun fi dua. Her aýyny el galdyrmaklyk duadan soňra ol bir dua ki namazdan soňra bolýar, ýok. Megerinki diýýär bir ýarym ulemala fakat parz namazdan soňra şoňa jawaz beripdirler diýýär. Fakat parz namazdan soňra. Sünnetden soňra munuň marahy dua dua el galdyrmak ýoklugynyň munuň hiç bir gürrüňi Ýok, eziz muhterem musulmanlar, musulman doganlar, eziz muhterem musulman doganlar, indi şundan belli boldy ki, Teňlahun tagsyryň aýtýan eden iddiasy, wagty ki bizler hadise ruju etýäk pygamberiň sözlerine we wagty ki bizler nusus-y fykhy hanefi mezhebe ruju etýärsak, pes belli bolýar bu bu ustady muhteremiň eden iddiasy bi asl we bi esas. Ohm eziz muhterem musulman doganlar, biz wahabiler bilen işimiz ýok. Ozal aýdyp geçdik ki, wahabiler. Muhammed ibn Abdülwahhab ýanak adam bir mezmum adammyşdyk. Eden işleri kän. Olakan eden hyýanaty şu boldy. Muhammed ibn Abdülwahhab Muhammed ibn Abdülwahhabyň olakan eden hyýanaty ber aleyhi hilafet Osmani gyýam etdi. Näme etdi? Ber aleyhi hilafet Osmani serkeşi etdi, adawat etdi. Adamlary ber aleyhi hukumet İslami näme etdi? Berengiht etdi, turuzdy. Bu näme? Şu olakan eden hyýanatydy. Ki mutaessifan ondan soňra musulmanlar zaif boldular. Ol musulmanlar ki Misre hökümet edip berdiler. Ol musulmanlar Jeziret Arabiýa hökümet edip berdiler. Ors bilen urşup berdiler. Ki Mutallama Nedewi de şuny öz kitabynda aýtýar. Ki şu olakan eden hyýanat, iň olakan eden hyýanaty şudy ki Muhammed ibn Wahabyň ber aleyhi hilafet Osmany gyýam etdi we musulmanlaryň zaif bolmagyna sebäp boldy. Ki Allah Taala ondan beden hyýanatyny geçmedi inşallah. Ýöne aýa Wahabi gelip Wahabini ýamanlap-da, aýa munda gelip Wahabiýetiň alamaty diýmeklik biziň kitaplarymyzda meňzemeýär diýip musulman doganlar. Biziň kitaplarymyzda ýok. Ohm Allah tebarek we taala biziň hemmämize diniň düşümini towfygyny bersin we Hanefi mezhebe görä ýaşamaklygy Allah Taala bizlere towfyk bersin. Wa ahyru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin.